Şanly waka münasibetli ýokary okuw mekdebiniň çäklerine gurulan Türkmenistanyň Luban ustahanasynyň öňündäki meýdançyda aýdym saly dörejilik çykyşlary ýagnanyrly. Olarda türkmen Hytaý gatnaşyklarynyň barha ösdürilişi bu ajaýyp wakanyň ähmiýeti wasp edildi. Çykyşlarda gahrman arkadamyň we arkadagy gahrman ferdarmyň kemde Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'in tagalalary bilen häzirki döwürde türkmen Hytaý gatnaşyklarynyň özara ynanşmak we hormat goýmak ýolgalaryny esaslanýan strategik hyzmatdaşlyk derejesine çykarylyp, din hukukluk we milli bähwitler hataby alınmak bilen gurulýanlygy bellenli. Yurdumuzda Luban ustahanasynyň açylmagynyň Türkmenistan bilen Hytaý Halk Respublikasynyň arasynda gaz pudugyny ýoly goýulan strategik hyzmatdaşlygy 20 ýyl bolýan senesine gabat gelýänligi aýratyn bellälikdir. Bu okuw merkeziniň açylmagy iki taraplyň gatnaşyklaryň ýetgiderli ösdürilýänliginiň nowatdaky subutnamasydyr. Soňra çykyş etmek bilen Hytaýyň Kommunistik Partiýasynyň merkezi komissiyasiniň syýasy bürosynyň hemişelik komissiyasiniň agzasy, Hytaý Halk Respublikasynyň döwlet geňeşiniň premieriniň birinji ornmasary Din Süýsýana söz berildi. Ol Hytaý wekiliyetiniň Türkmenistany hemde bu ýokary okuw mektebinde mähirli we mihmansöýürlük bilen garşylananyny, Türkmenistanyň Luban ustahanasynyň açylyşynyň ýokary derejede uly dawarlara eslenip geçirilýäni üçin hoşalyk bildirdi. Mehman Türkmenistana saparynyň türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, gahrman arkadamy Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýakynyna Hytaý Halk Respublikasyny amala aşyran we üstünlükli geçen dostluk saparynyň ýygy süre bolýanyny we bu saparyň Hytaýyň başlygy Xi Jinping'in tawşyrygy boýunça amala aşyrylýanyny belläp, munyň türkmen Hytaý gatnaşyklarynyň aýratyn derejesiniň we Hytaýyň ýokary ýolbaşçylarynyň iki taraply dialogy ösdürmäge berýän ul ünsüniň aýdyň subutnamasy bolup durýanyny Din Süýsýan sediriň ahyryna Türkmenistanyň Luban ustahanasynyň açylmagy bilen ýene bir gede gutlap, onuň üstünlükli işlemegini arzuw etdi. Ýokary okuw mektebiniň çäklerini Luban ustahanasynyň açylmagy uğruna uly tagalalardan gahrman arkadamyda we arkadagy gahrman ferdarmyda hemde Hytaýyň ýolbaşçylaryna hoşallyk sözler aýdyldy. Bu okuw önümçilik merkeziniň geljekde ýurdumyda peýdaly ýokary derejeli ökdök hünärmenleriň ýetişmegine hyzmat etjekdigini ynam bellerdi. Bellenşäl energetik ulgamy iki taraplyň gatnaşyklaryň esasy uruk hökümine çykyş edýär. 10 ýyllyklaryň dowamynda alınıp barılan bilelikdäki işleriň netijesinde aklimde energetik howpsuzlygyny üçin etmeň täze ulgamy döredildi. Bellenşäl Luban ustahanasynyň açylmagy degişli ugurlar boýunça ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamak üçin uly ähmiýetli okuw önümçilik merkezine öwrüler. Bu ýetaplamany amala aşyrmak üçin uly işler durmuşa geçirildi. Dawara gatnaşy mehmanlar Luban ustahanasynyň birinji geologiýa tejribehanasy hemde birinji maglumat tehnologiýalary otogy bilen tanışdylar. Hytaýly hünärmenler Türkmenistanyň Luban ustahanasynyň geologiýa tejribehanasynyň häzirki zaman barlyk hany enjamlar we maglumat tehnologiýalarynyň sanly serişleri boýunça universitetiň professor muallimler üçin hünär kämilleşdiriş okuwlaryny geçdiler. Okuwlaryň dowamyny barlyk hany enjamlarynyň ulanyşy, sanly tehnologiýalaryň ornaşdyrylyşy, kompýuter otoglaryny peýdalanýan programma üçinçilikleri hemde sanly bilim serişleri giňişleýin öwrüdildi. Şeýlede okuwlaryň çäklerini amaly sapaklary geçirilip täze enjamlar bilen işlemek, olaryň tehnika mümkinçiliklerini dogry peýdalanmak boýunça hünär başarnyklar kämilleşdirildi. Ustahanada gazylyp alynýan peýdaly magdanlaryň geologiýasy we gözlegi hemde maglumat ulgamlary we tehnologiýalary bakalavr taýýarlyk ugurlary boýunça neft-gaz we beýleki puduklaryň dolanyş edarlar üçin ýokary derejeli ýaş hünärmenler taýýarlanlar. Şeýlede professor muallimleriň we Hytaýyň Türkmenistany işleýän hünärmenleriň hünär derejelerini ýokarlandyrýş okuwlary geçirirler. Şeýlelikde Türkmenistanyň Luban ustahanasynyň açylmagy ýokary okuw mektebiniň ösüş taryhyny wer harplar bilen ýazyldy. Şeýle ustahananyň hereket etmegi, diňe bir täze bilim giňişligini açmak bilen şäklenmän, eýsem innowasion tehnologiýalar ornaşdyrmakda, häzirki zaman enjamlaryň içinde dilen okuw gurşawyny döretmekde de möhüm orun eýleýär. Şeýlede bu başlangyç ýaşlaryň hünär taýýarlygyny halkara dereje çykarmagy, olaryň tejribelerini we amaly başarnyklaryny ösdürmäge giň mümkinçilikler döredýär.